Biri oturmay berdi. Gördün onu? Kim neymiş ya? Uy, Hatice ya Allah bilir. Hatice sen mi berdin hem işleyen? Ahlas fazla bilen atam ne oluyor bir şeyde akıllı oturuyor. Elimde şul, özüm hayran. Yine şu antenanı ormana baryan. Şeyle vırmen, tolgun yan. Ne dip düzsem kam diyen. Yine yerler gardan dolu. Kilendimize pali bololu. Başka da onu dolu. Çaltrazık hakkımızı alalı. Pulovağlı, düzcüğüm pulovağlı. Pulovağlı, oңorcuğum pulovağlı. Pulovağlı men gilciğim pulovağlı. Men dünyanın en gowy antenşigi bolup bilerin. Men kiçiräjik toýlary haş toý soğup bilerin. Men türkmençede, hindiçede, türkçede aydım aydarın emma signali iki gözüm kapalı bulabilirim. Avşet yanımda kavlen tanşet. Belki değil diye bağışım. Elime çıkmayan karşı. Ey kensin potion. Ey bro. Bilen kulağımda sesi tanıdın. Sağ sücüt ed arakok an pikirlerinizin ed arıldı. Nirde borsanam ilikot aladanı. Berdi qaydım zok görmesin qaradanı. Öňde bir ýaly gije qaytylaly. Görünmezden kelen çayqalaly. Professor size düşünmekle bakada uşam olup gerekmeyecek adam bakasında uyanır. Şatjami telefon bakasında unsana ma düşma telefon gerek. Gülmekten ne içmekten ayırmasın diye malıyım. Kovaşma şakaktıran mal. Şangala olanlar eşin bakasında uyanır. Oňar ýagam mi telefonun fağadın qımmasadın bakasında unsana. Daçıvam. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hanım ve cenaplar. Kim dinlemeyt? Yakup Habib Dağistan. Nuka Megameta. Ana! Gördünüz hem kim dinleyt? Cenu Megameta. Maka Ticha. Что за бизнес, сука? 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 Salam. Sen kim? Niye düşünüyorsun? Men Doğrangelli Fatiheli 15 yaşında. Ne mi diyorsun? Ne mi diyorsun? Aydım aytmak ullaqan bağıt. Sunwat jadalı zat. Sunwata girmek, ansat gitmek kıynek. Kim anlasın be? Ayten nireli balkan levap varımın nirenin gözeli Daşo olmaya akıldı Öngörmödüm senyali özüm yali Arzuum senyali gıydı Mağa bordi sen bolya Sen bile söyleşesim elya Bordi sen bolya Anına yürümüm sen diye Mağa bordi sen bolya Sen bile söyleşesim elya Geçen yılın var istiyorsan çağın yürüğünü attırsın. Yatı diye çelebi gelme. Ulan kanadım yürüğünü atsa o sen onu. Şu ata bir yetişme lan. Gilaydı da var ha. Payı öl yerine konuşma. Bak dur. Ne mi ayırlıyorum den o? Neymiş ya? Turnov gidip ver gören yok mu? Şu aslında Turnov ne mi öyle? Ay gerek de ne mi? Boyuma taşı. Ayır sana ne olur kısmaklaştı ya lan kolu. Yankıdat ne mi? Yadığını çişe mi? Bir vakit 2006-2007 şampiyon olan Karadağ itba. Yankısı sonra demek yani kalkıp geçişler. Aşağıda komentar edip belli yankısı.
10 manat berip garyby geyinlejek ýok. Ondan Böyle 100 manat berip gyýyp ýalaňa çocuk. Käne ýa? bor dostan zawur me dädem ölereň. Sağlan zaya tekenin. Ne bu ne baba? Düş maşın mı? Ha? Maşından düş. Ne mal o? Kaks atam 77 fevray yıktın ay şuna halif. Düğün kuvun. Dostip bir. Bugün atam 77 sözlerini aydan deyip. Yıktın ya molami? Niye de? Uy palda gamer da bize. Siz ber kararda bolsaňyz biz okuwda. Jany aljak dostum 50 manat karzyna pul soranna pulun ýok diýen bol. Günne de tagamçyda abediýe diýäňmi? Maşinam açylanok diýäňmi? Tagamçyňam naharlar süýjü diýäňmi? Şodam tölämok diýämi? Kakasynyň aýdyndan hiç wagt çykamok diýäňizler. 20-sine gije aýnadan sywdaýna çykyp betir diýäňmi? Atam 077'ni gördüňizmi? Trend bolup ýatyrdy ýaňmy? 10 manat garyby geyinlejek ýok. Şöyle 100 manat gyýyp ýalaňa çocuk. Käne ýa? Ön goşady bolayın. Atam 077 boldy diýäňmi? Şulam galk etdi diýäňmi? Ýüreme kesildi rütbet tiraw. Şahar ılgap ýatyr diýäňmi? Mene näme diýjegmen bilemok diýäňmi? Ödem ştowerekde diýäňmi? Oğlanlar, öňüme göwni etmeýänler, indi men gitmedip batyr diýäňmi? Berkelli! Haçanna dostum mal öldürecek bolanna. Şunu öldürme la. Dost men ömrümde baram. Kizada öldürüp gördüm. Bire siňek, bire mattanlykda garynjalmas öldürdüm dost. Men öldürýän seňe mä dost ulra kylap uçky gerek bolar. Goňşularda bamy qara. Ya bolmasa dost şun men balwa ýaly öldürýänmi? Ya bolmasa suwa sokup öldürýänmi? Men näde öldürýän dost? Aýman. Bolmasa dost. Ana da kanda çarda soşaň bilen goýup görüm. Bolmasa dost şeýdi barlak göreli bir sapar. Göreni. Ondan öldürýär dost. Allah can gülmekden değişmekten ayırmasın. Muallimlaryňyzyna meniti sözleri. Milyon yıllık ben mektepte işlep böyle filiali kanıtşan klas ömrümde de göremok. Değil, sürüklüyor. Kulör ya ne de ay beşe şut kamet klas for kulörü. Min familjam Sumeliva. Sen modum bilen inni ten mor yang mit şak direktor nyanna. Oh, şimdi. Kapsın. Ayo. Gidayeli. Klas iksan muallima. Şubatlar bana yürek gel. Ana yürek gel sen mi rahatlar?
şu zatlar size gerek. Bana aileme gidip bilyen. Yani ne? Ama için. İnni gideceğim ha. Ne yapıyordum bu vat formalıyım. Very much for getting. Başga ýurdun adamlary TikTok görende özüni alyp barçy. Good. Yes. Repost and like. Комментарийdir. Хорошо. Bizinkiler TikTok görende. Duýtsagy şular ne kalkulatorda düşýärmi iPhone alma pullar ýokma şu. Aýtma sana yaman bolgusun. Kommentariýatda. Şular ya video düşüp Aýtana. Sana berik men. Gorçluydy. Al özüm ya. Ya getir hele ayırdı. Açırsana, açır. Neyle ya? Iki yarım metrelik miskan öýüni süýräp baryn. Arlama daro, bratok, salamu aleykum, goýmadylar. Kim diýär şu diýär zatlaň emmesin, kim ýurda dedemde şerezni kaşyp etmäýär, brat adorjen ýani, ama biz zor bile video çekdirýän araklaýsaň. Brat, mara saçyň şu taýyny gowurdym o ýeňseň, o taýyny östirip näme brat, näme çek bolýan o taýyny östirip bizada taýyndan ýagmy brat. Saçyň ýeňsesini gowurdym o brat, o taýyny şoň ýalyp östirýän bizada taýyndan ýagmy brat. Onu mon dip ödün ama maşynyň depesini 2 yarım metrelik mişke ýatyrdyň ödün dip tersine. Sen ödüňe düşman edýän brat, o ödüň dip tersine biýle onu näme diýen sen opşy men sana düşünmedim. Yine bir soragym da videony ýankyda ýapjaktym şu soramasam bolan videony çekip diýjeň diýip ala tupan olup nire gidýän brat ala hazırda başyňa gaýyp nire gidýän opşy. O ödüňe gel o çaý soň içip bir dur kelle nepesiň durlap bir dur kelle da video çekip berkeder. O niýe duruşuň bilen gatapdy o sen.